Şu günler Lewap welaýatynyň çägine ýerleşýän edara kärhanalaryň işgärleri Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň täze portretini satyn almaga mejbur edilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy welaýatyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň sınıf otoglaryna prezidentiň täze portretlerini asmak işlerine eýýän badylgy berilendigini habar berýär. Prezidentiň 2022-nji ýyl üçin edara kärhanalarda asylmaly portreti 2021-nji ýylyň portretlerinden onuň suratdaky penjeginiň rengi boýunça tapawutlanýar. Täze portretlerde prezidentiň kostyumy goýy gök reňkde bolup, habarçymyz geçen ýylyň portretlerini onuň penjeginiň renginiň goýy gara reňkde bolanyny habar berýär. Eger portret çarçow bilen birlikde dolu çalışyrylsa, onuň 100 manat töwerek bahasy bar. Eger portretlerdäki çarçowany çalışmazdan diňe onak surat çalışyrylsa, onun üçin büdjet işgärleri 50-60 manat töwereklerine çykdyr etmeli bolýarlar. Portret talaplary üçin edilýän harajatlaryň möçberini mümkin gadar azaltmak isleýän büdjet işgärleri 2 esse az harajat etmek üçin geçen ýylyň çarçowasyna täze suraty ýerleşdirip bilýärler. Ýöne portretiň bahasy onuň ululugyna görä ütgüýär. Lewap Sewitiniň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri prezident portretleriniň özleri üçin artykmaç, goşmaça çykdyjy bolýanyny aýdýarlar. Täze suraty diwardan asmak inni däwe urildi. Bu çäre mugallimlere we kärhanalaryň işgärlerine goşmaça çykdyjy bolmagyny galýar diýip bir Lewaply büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Galaberse-de büdjet işgärleri täze portret bilen köne portretiň arasyndaky ara tapawudyň on çoklu göze ilmeýändigini aýdýarlar. Täze suratda prezidentiň kostyumy goýy gök reňkde bolany. 2021-nji ýyldaky suratda onuň kostyumy goýy gara renklidi. Inni goýy gök kostyum giýip surata düşüpdir diýip büdjet işgäri aýtdy. Prezidentiň portretlerini çalışmak işleri umumy bilim berýän orta mektepler bilen bir hatarda tas ähli edara kärhanalarda uşdan tutma häsiýetde alınıp barlyar. Ýolbaşçylar we olaryň orunbasarlary öz otoglaryna prezident portretlerini çalışmaly edilýärler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä prezidentiň portretlerini çalışmak işlerini tamamlamak üçin orta mekteplere 15-nji ýanwara çenli möhlet berilipdir. Şol bir wagtda Azatlygyň habarçysy Sewitiň çägine ýerleşýän iri edaralaryň girilgelerine prezident portretleriniň çalışyrylmagynyň hem talap edilýändigini habar berdi. Ol ýerli kanselariýa dukanlaryna 100-150 manatdan uly suratlaryň satyp çykarylanyny habar berdi. Türkmenistan häkimetleri ýüzderli diýen ýaly büdjet işgärleriniň pul toplamak işlerini ýaýwanlandyrýarlar. Köplen şer ýylyň başlaryna edara kärhanalardaky prezident portretleri çalışyrylmaly edilýär. Mundan ozal Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy 16-njy dekabrda Sewitiň mektepleriniň keselhanalarynyň saglyk öýleriniň şol sanyny oba saglyk öýleriniň prezidentiň täze goşgusy ýazylan plakatlary hemde prezidentiň täze portretlerini satyn almaly edilenliklerini habar berdi. Bu talaby ýerine ýetirmek üçin her bir büdjet işgäriniň 40 manatdan pul toplandy. Şol wagt hem Azatlyk bilen gurrundaş bolan ýerli büdjet işgärler bu talaplaryň özleri üçin artykmas çykdyjy bolýanyny aýdyp şikayet beýan etdiler. Galaberse-de bu plakatlar we portretleri çap etmek üçin Sewitiň administrativ merkeziniň çaphanasy şol günleriň dowamyna gije gündüz iş tertibine geçdi. Görnüşinden häkimetleriň edara kärhanalardaky plakat we portret talaplary çaphanalary üçin we degişli önümçülük kärhanalar üçin hem goşmaça iş we goşmaça girdici bolýar. Türkmenistanyň döwlet media terişdeleri edara kärhanalarda ýerli çalışyrylýan portretler barada galaberse-de bu talabyň büdjet işgärleri üçin döredýän goşmaça kynçylyklary barada habar bermeýär. Ýöne döwlet telewizionynyň ýurdun edara kärhanalaryny görkezýän kadrlaryny tas elmydamy diýen ýaly prezidentiň portretlerini görmek bolýar.